Gülen bibim öýüni wideo almandyr men. Ene Melek. Gülen bibim iň kiçi gyzy. Bu günki vlogum obadaky ikinji günüm barada bolar. Hemişe tradisiýa boýunça her gezek myhmançylyga oba gelenimizde ikinji güni ejemiň aýal doganyňka gelýäs. Bu ýerde ejemiň üçünji aýal doganam geldi we üýşüp hezil edip dynç aldyk. Daýzam näme iýesiň gelýär diýende maňa iýere zat däl, maňa resept beriň diýsem üýtgeşijik şeýle nahar bişirip berdi. Elbetde reseptini düşürdim siz üçin. Bu ýerde-de Eminjik özüne dost tapyndy, Bibimiň agtyjagy we yzyndan kömekleşip täzeden saçaklary ýazyp başladyk, salatlary etdik, taýýarladyk hemmesini. Daýzam gaty süýji gatyk, çekide edýärdi. Şolardan iýdik hezil edip. Onuň daşyndanam şeýle ýabany haýwanyň etinden dadyp gördük. Süýji bolýan eken. Onýança Göwher ýeňňem özüniň tortlary bilen geldi, babam, mamam geldi. I Jerenbibim özüniň maňa tiken köýnegini görkezýär. Tikinçi, gaty gowy tikýär. Saçaklaryň yzyny ýygyp ýygşyrýançak ýeňňem özüniň süýji tortlaryndan bişirdi. Oturdyk, gürrüň etdik. Ondan soň mamamka yzymyza geldik-de, şeýdip, lüle bişirip başladyk. Çagalar telefon oýnaýar, kömekleşýärler. Yzyndanam özleri taýýarlap bişirip aldylar. Gaty tagamly bolupdyr, näme üçindir şu ýerde maňa naharlaryň tagamy başgaça gelýär. Şeýdibem ertesi yzyma gaýtdym. Vlogym göwnüňize ýaran bolsa goldap laýk basmagy ýadyňyzdan çykarmaň.